Gepleyer Azatlyk Radio. Öýüňizi saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde Kepdeniň jemi bilen men ýokşunan Nurwan. Bu Kepdeniň esas temalar şol sany Azatlygyň websaýtynyň en köp okulan makallar, köp dinlenen söhbetler Türkmenistanyň azyk harytlarynyň gymmatlanmagy. Ýurtda dolar konvertasiýasynyň çäklendirilmegi, Türkmen hökümetiniň marda geçirilen göçme mejlisi we kadr çalışmalarynyň netijesi, ýurduň neft gaz puwdugynyň işgärleriniň kemeldilmegi barada boldy. Şeýle de şu hepde Türkmenistan ilkinci olimpiya medalyny almak umydy bilen Braziliýada geçen olimpiya oýunlaryna öz saýlama sportsmenlerini uratdy we azatlyk şu ümitlen agly ýerli Hindistan Türkmen metbuatyny gurrun edilmeýän sport problemalaryny sorady. Mundan başga hepdeniň zeminine Türkiýede başa barmadyk harba agdarlyşyk finansygynyň soň halk pikirlerini nazara aýlar. Türkmenistanyň soňky döwürde her ýylyň tomsunyna bolşýar gelýän ýylyň ýanwaryndan aýlyklaryň 10% ýokarlanjakdygy eglan edildi we bazarlarda harytlaryň bahalary gymmatlap başlady. Elbetde bu ýagdaý öňkü ýyllarda hem bolşýar häkimetleriň bazarlardaky narhlary kontrollukda saklajak bolmagyna getirdi. Bazarlardaky narhlar we bazara mahsus bolmadyk gadaganlyk çäreleriniň aljy bilen satyjynyň arasynda döredýän ýagdaýlaryna geçmezden öň Lewap welaýatynyň paýtagty Türkmenabadyň bazarlaryna göz aýdalýan. Bu işde yerli habarçymyz Röwşen Çaryýew kömek edýär. Şunlar Türkmenabadyň bazarlarynda azyk harytlar gymmatlaýar, hususan da daşary ýurtlaryndan getirilýän we gündelik ulanylýan harytlar bolan çigit ýagları, şeker turly görnüşlerdäki gaplanan we ýapyk harytlaryň bahalary öňkü narh bilen deňeşdirilendi takminan 30 göterim gymmatlady. Gymmatlama soňky 3-4 aýdan bäri dowam edip gelýär. Meselem häzirki wagtda 1 kilogram şekeriň bahasy 4 manat 30 tenge bolsa, onuň öňkü bahasy 3 manat töweregindedir. 1 litr günäwä kar ýagynyň häzirki bahasy takminan 8 manat, onuň öňkü bahasy 6 manat geçmeýärdi. Azyk harytlarynyň tas ählisiniň gymmatlamagynyň ýerli ýaşaýjylara yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Döwlet edaralaryna ortaça aýlyk 600-800 manat hasaplanýar. Emma beýle aýlyk almaýan maşgalalar üçin azyk harytlarynyň gymmatlamagy has hem kyn bolýar. Töwdäwärler azyk harytlarynyň gymmatlamagynyň sebäplerini hökümetiň dollara girdilen çäklendirmeleri we onuň gara bazardaky narhynyň ýokarlanmagy bilen baglanşdyrýarlar. Ýatlap geçdik bugünkü gün gara bazardaky 1 dollaryň bahasy 6-7 manat aralygynda bolmagyna galýar. Azyk harytlar indi gymmat bolar sebäbi onu daşary ýurtlardan getirýär. Daşary ýurtda bolsa diňe dollar ýa-da euro bilen kesgitlenýär. Getirilýän tatlaryň aglawasy özümizde önenok, ýa bolmasa bazar üçin edip ýetişenok diýip özüni erkin diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky türkmenawatly sewdegar aýdýar. Erkiniň sözüne görä dollar satylmasa daşary ýurtlardan gidip haryt getirmekligiň hem hiç kili girdejisi bolmaýar. Girdeji bolmasa haryt getirilişi azalýar. Bu içki bazarda harytlaryň gyçylygyna sebäp bolýar diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Harytlaryň gymmatlamagynyň ýene-de bir sebäbi hem daşary ýurtlardan azyk harytlaryny getirýänleriň sanynyň azalmagy bilen baglanşdyrýarlar. Ençeme sewdegarlaryň ýuwaş-ýuwaşdan daşary ýurtlardan haryt getirmeklerini goýup başlandyklary barada sewdegarlar Azatlyk radiosyna beren gurrunda aýdýarlar. Olaryň öz işini goýmaklarynyň sebäbi hem dollaryň gara bazardaky narhynyň barha ýokarlanmagy we dollaryň gitdigiçe gytalýandygy bilen bagly diýip aýdýarlar. Getiren harydyny dollaryň bir bahasy bilen getirýän, emma getirýän çäň baha ütgeýär. Şol sebäpden biz hem şoňa görä gymmatlatmaly bolýar diýip Türkmenawatly sewdegar Rüstem aýdýar. Emma häzirki wagtda Türkmenawadyň bazarlarynda diňe daşary ýurtlardan gelýän harytlar däl, eýse ýurduň içindäki harytlaryň hem bahasynyň gymmatlap başlandygyny görse bolýar. Meselem ýurduň içinde paxta çigidinden öndürilýän ahal ýaglarynyň 1 litr gutusynyň bahasy häzirki wagtda Türkmenawadyň bazarlarynda 6 manatdan satylýar. Şeýle de Mara welaýatynda öndürilýän şekeriň bir haltasynyň bahasy 210 manatdan satylýar. Häzirki wagtda Türkmenawadyň gök bazarynda daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň sany hem azalýar. Soňky gezek azyk harytlarynyň bahasy 2014-nji ýyldan 2015-nji ýyla geçilen ýylyň başynda manadyň hümmetsizlenmegi we benziniň bahasynyň galmagy bilen gymmatlapdy. Hormatly dinleyijiler, Röwşen Çaryýewiň Türkmenawatdan beren maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowanyň berýän maglumatyna görä, Aşgabatyň bazarlarynda hem azyk önümleriniň bahalary keskin gymmatlaýar. Şol wagtda häkimetler harytlara özleriniň narh çäklerini goýýarlar. Biz bu dartgynly ýagdaý barda Aşgabatyň bazarlaryna aýlanan habarçymyz Sultan Açylow bilen söhbetdeş boldyk. Sultan Türkmenistanyň bazarlaryny harytlaryň gymmatlaýany häkimetleriň bolsa narhlary belli bir çäkde saklamaga çalışýany hakynda habarlar gelip goýşa.
Eýsem Aşgabatyň bazarlaryna ýagdaý nähili? Şu habarlar hakykata bap gelýär. Hani şunu ödüm Aşgabatyň PKW-larynda bolup, şeýle fakatlaryň bardygyna göz ýetirdim. Sultan şu haritlaryň bahalary bilen bagyrlykda, häkimetleriň talep edýän bahalary bilen bagyrlykda satyjylaryň öz haritlaryny öz ýanlaryna satmajak bolýanlygy, aljylaryň bolsa şu ýazlan bahadan harit almaga çalışýanlygy hakynda habarlar gelip bolýar. Şoň bilen bir wagtda aljy bilen satyjyň arasynda bir düşünşmezligiň dörýänlygy, dartgynly ýagdaýlaryň dörýänlygy hakynda habarlar gelip bolýar. Şu ýagdaý nähili? Şu hakykatdan hem şeýle, satyjylara görkezme berilipdir. Nasıl bazar administrasiýa tarapyndan nırh kesile her bir gök önümün bahasyna. Şol gök önümler yerli örümdigine garamazdan ha şolara keskitli baha goýup bazar administrasiýasy satyjylara şundan ýokary satmaly däl diýip görkezme beripdir. Şu administrasiýa diýýär keskitlenen bahanyň fe'llerini baha ýazylan kagazy şu öýler getirip goýýar diýär. Hamsal üçin käsiriň bahasy 2 manat, ýa-ni baklajanyň badamyň bahasy 1 manat, ýa-ni balgar bolsun bahasy 1 manat, şondan ýokary satmaly däl diýip görkezme berýär diýär. Ondan soň biz diýär, alan ýerimizden bolan okdiýär. Lomay bazardan alan bahamyzdan däl şu goýulýan baha diýär. Men käsir diýär, hasatyjy bir satyjylaryň aramda şeýle gurrun boldy. Satyjy diýär, men käsir 2 manat 40 teňeden alyp geldim diýär. Ma 2 manatdan satmaly diýip görkezme berdiler diýär. Men diýär, şonu 3 manatdan satmasan özü ýanyna satdygym bolýar diýär. Men indi haýrym görmeli diýär da, şu 2 manat 40 teňeden alyp 60 teňe üstüne goýup 3den satmaly. Men 3den berip bilemok diýär. Ene şeýle ýagdaý bazarın içinde aylanyp ýürden şol eşitdiler. Satyjylar hem şu ýerde bir helek oňaýsyz ýagdaýa düşýärler. Alyjylar hem oňaýsyz ýagdaýa düşýär. Şolaryň arasynda hem bir helek abyrak dawa jenjem bolýar, hem bir helek ýakymsyz ýagdaýlar emele gelýär. Sultan Aşgabatdan hepdäniň zemine gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolýarsyň, tamam islen. Gepler Azatlyk radiosi hepdäniň jem programmamyzyň dinleýärsiňiz. On programadak studiodan men ýogşana Nurhan alyp barýaryn. Türkmenistanyň bazarlaryna haritlaryň gymmatlamagy häkimetler anyk nırh çäklerini girilmekden we talep etmekden başga dogrular bilen bagly olarak girilen çäklendirmeleri hem has berkitmäge iteklerini çalym edýär. Ýagny türkmen anyklaryny döwleti dahylsyz kärhanalaryň dollar konvertasiýasy boýunça täze gadaganlyklar girildi diýen habarlar bar. Bu arada kardeşim Sehranyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläýin. Türkmenistanyň banklarynda döwlete dahylsyz kärhanalaryň offshore zonalardaky şertnamalary boýunça türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna konvertasiýa etmek düzgünü dolu ýatyryldy. Bu barada Türkmenistanyň Maliýe ministrliginiň jogapkar resmisi Azatlyk radiosyna ýürüýte maglumat berdi. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli efirde atlandyrylmasylygyny soran ýokary derejeli türkmen emellari bu barada ýurduň Merkezi bankynyň adyndan 21-nji iýunda ýurduň ähli degişli banklaryna ýürüýte görkezmeli hatyň ýollanandygyny habar berdi. Türkmen resmisi 1-nji iýuldan güýje giren bu täze düzgüniň bahalaryň esassız ýokarlanmagy maksady bilen kabul edilendigini ma'lum etdi. Döwlete dahylsyz kärhanalaryň käbirleri offshore zonalarynda haritlary arzan bahasyna satyn alyp şertnama baglaşýarlar. Şol haritlary da ýurda getirip täze şertnama esasynda gymmada satýarlar. Şeýle ýagdaýlar göz öňünde tutulup bu düzgün güýje girildi. Dip Türkmen resmisi aýdyňlaşdyrdy. Şeýle-de Türkmen emellari Maliýe ministrligine degişli ýürüýte gözegçilik edarasy tarapyndan bu çäklendirmäniň degişli offshore sewitleriniň ýürüýte sanawynyň hem düzülip degişli banklara we olaryň şahamçalaryna uğradylandygyny sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde de Azatlyk radiosynyň ýurduň Maliýe ministrligindäki çeşmesi bu düzgüniň diňe döwlete dahylly bolmadyk kärhanalary degişlidigine, ýagny döwletiň eýçiligindäki edaradyr kärhanalary degişli dälligini hem aýtdy. Türkmen resmisiniň Azatlyk radiosyna gizlinlik şerti bilen beren bu maglumat barada ýurduň habar beriş derişdelerinde häzirlikçe hiç ýyly maglumat berilmedi. Yeri gelende bellesek bu hususy kärhanalaryň manady dollara konvertasiýa etmek mümkinçiliklerine girdilen çäklendirmeleriň iň soňkusydyr. Mundan owul ýurtda hereket edýän käbir döwlete dahylly däl. Ýagny hususy firmalaryň we kärhanalaryň Türkmenistanyň banklarynda türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna konvertasiýa
etmek meselesine de çäklendirmeler girdilipdi. Bu çäklendirmelerin esasında senaatçylar we telekeçiler birleşigine agza firmalaryň ençemesine ýurdun banklaryndan türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna çalyşmak mümkinçiligi dolu ýatyrylypdy. Gurun edilýän birleşige agza firmalaryň biriniň ýolbaşçysy ýurdun banklarynyň jogapkär resmileriniň ozollan bar bolan konvertasiýa etmek ýeňilliginiň ýatyrylmagynyň sebäbi. Bu çäräniň wagtlaýyndygy ýa dälligi barada anyk maglumat bermekden saklanýandyklaryny aýdypdy. Hormatly dinleýijiler, täkrarny dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radio. Gepleriniň programmamyzyň dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Mar welaýatyna geçiren hökümet maslahatyna hem aharly lewapdy daşygyzy we Balkanda bolşýal türkmen welaýatlarynyň onlarça ýyllar ýüzüňiz bolýan problemalaryny böлекleýin tasdiq etdi we munyň çözüldüni ýene bir gezek kadrlar täzelemekden käýins we bir käýins bermekden gözledi. Ma'lum bolşýal Türkmenistanyň kadrlaryň ýygy-ýygydan çalşylmagy öňkü prezident Sapar Murat Niýaz döwrüne başlandy we häzirki prezident Berdimuhammedow tarapyndan soňky ýyllarda hasy ýygyjamlaşdyrylan meňzeýär. Şonuň bilen birlikde odal dürlü wezipelerdi işleyen Türkmen kadrlarynyň käbiriniň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň işe berilýän kadrlaryň hakykatda ören ýatyarlygy bar we olar häzirki sistemi ýa döwlet dolanýarsy dowam edýän wagtynda regionlardaky durmuş şertlerini üýtgedip biler diýip pikir etmek ýöntemlik bolar. Eýsem bu diýilýän zatlaryň jany barmy? Kardeşim Sehra, Marda geçirilen kadr salşygyndan soň bir az öňe öňkü ýyllarda Balkanda bolan kadr salşyklaryndan soňky netijeler bardy. Yerli ýagdaýa welet ýazdy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbetden bir böleg bilelikde dinläliň. Aman Murat kadr çalşygy mundan 2 ay çemesi ozal Balkan welaýatyna hem amala aşyrylypdy. Indi Balkandaky kadr çalşyklary garaşylan tamany ödedimi? Men suwalyňy Sehra bir doğru cevap vermek olmasa kadr tarafı hiç tadı ütkötmedi. Sebebi bir vazife paranın ornuna beyleki vazife para verildi. Ön vazifesinden ayrılan vazife paradan vazife edilenine men canımı ayaman giydi bunun tafavutunu yitirip akürökten işlerini söz veripti. On ornuna verilen kâde hakimin edir şeyde vaadını verdiğini kaçınız vazgeçenden vilayette etraflarda bulup geçen özgürme hiç de görülen o. Aman rada Balkan welaýatyna täze wezipe bellenen häkimleriň öz wezipesini ýerine ýetiriş barada yerli ilat näme pikirde? Bu barada olar bilen söhbetdeş bolup gördüňizmi? Ben yerli ilat bilen häli şimdi duşýan, yerli ilatym şu bir wada diýerler. Täze verilen häkim ýa-da wezipesinden aýrylan häkim olaryň ýylyň üçin, adamlar üçin edýän dähbitli işler tas ýok diýen ýaly. Bir wada ol ýyl arasyna çykýarlar, men täze häkim diýip duşýarlar, ýene aýry diýerler. Öňkü kemçilikler, köne ýamalar, öňkü ýaly dowam edýär. Hiç kimin täze häkimmi öňkü häkim arasynda tafawut ýok. İlun için dähbitli işetjeklerini oklardy. Ýokardan berdiýän görkezmäni amal etmek üçin, el sarflayan çäreleri amal etmek üçin şu wezipeden boşadylýan oturýarlar iş ýerine. Hormatly dinleýijiler, Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Indiki söhbetimiz Türkmenistanyň neft gapydygyny emele gelen ýagdaý barasynda. Mundan Türkmenistanyň neft gapy ministrliginiň we prezidentiň ýanynaky neft gapy serişdelerini dolandyrmak we peýdalanmak baradaky döwlet gurulunyň ýatyrylanyny habar beripdik. Şol wagtda bu edaralaryň işgärlerini işe ýerleşdirmek barada hem gurrun edilipdi. Emma soňky okşaýan habarlardan görnüşine görä ýurdun iň girdejil puwdagyna hem işini ýitirýän adamlar ýene köpelýäni salym edýär. Kardeşim Merdan Tarihiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanda neft gaz ministrliginiň ýatyrylmagy bilen ozarky ministrligiň düzümindäki edaradyr kärhanalarda hem düýpli özgörüşlikleriň sultanda tygsitleýiş särleriniň başlanandygy aýdylýar. Gurrun edilen puwdagyň käbir işgärleri Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde Türkmen geologiýa gazy burowlaýyş edaralaryna, şeýle-de Türkmen gaz we Türkmen neft döwlet konsernlerine degisli käbir bölümleriniň ýapylýandygyny, iş statlarynyň hem kemildilýändigini gurrun berdiler.
Türkmen Geologiya Edarasynyň özüne atlandyrylmasyzlygyny soran bir işgäri, hatda wezipesinde galdyrylan käbir işgärleriň hem iş tertibiniň ýarym stavka geçirilendigine aýtdy. Bize işe günasydan çykmagy tapşyrdylar. Muňa garamazdan berilen işin göwrümi öňkülügine galdy. Isleten günde gelip işini ýerine ýetir, isleten günasydan ol öz işin diýdiler. Diýip Türkmen Geologiya Edarasynyň işgäri gurrun berdi. Sol bir wagtda işin ýarym stavka geçirilmegi bilen ozalky berilen aýlyk zähmet haky 2 esse azaldylypdyr. Ozal her aýda 900 manat alýardym. Indi onuň hem 2 esse azaldylandygyny aýtdylar. Indi öňümüzdäki aýyň ahyrynda görürsde elimize näçe aljagymyzy diýip Türkmen Geologiýanyň işgäri aýtdy. Bu arlykda Balkan Awadyň awatlaş guruluş müdürlüğinde de 1-nji sentýabrdan başlap iş orunlarynyň 70% ýapylar. Şeýle-de Balkanyň merkezi şäherindäki bu edaranyň ustalarynyň iş tagydy 50% azaldylyp, olar gündelik 8 tagydyň ýerine indi 4 tagat işlemeli bolarlar. Adynyň efirde tutulmazlygyny haýseden sol edaranyň ustasy 1-nji sentýabrdan başlap ustalaryň 2 smenada, ýagny ertirden gün ortana, soňra-da gün ortandan ikindiğine çelne işläp başlajakdyklaryny habar berdi. Lewap gaz çykarış müdürlüğünde işleyen hünärmenleriň biri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp, edaranyň düzümindäki ençeme işäriň wezipesinden boşadylandygyny aýtdy. İşde oturan halky iş bilen üpsün edip bilmeýärler, üstüsine işläp ýörenleri sakrasiýa edýärler. Diýip, ýaňy ýakynda işini ýitiren Lewap gaz çykarış müdürlüğiniň ozalky hünärmeni Azatlyk radiosyna öz nägileligini bildirdi. Hormatly dinleyijiler, Merdan Sarifi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmenistan çarşenbe güni ilkinji olimpiýa medalyny gazanmak umydy bilen öz olimpiýa komandasyny Rio de Janeiro şäherine geçip olimpiýa oýunlaryna gatnaşmak üçin Braziliýa uratdy. Bu Türkmenistanyň bütün dünýä olimpiýa oýunlaryna 3-nji gezek gatnaşçy bolar. Mundan awal Türkmenistanyň atletleri 2008-nji ýylda Pekinne, 2012-nji ýylda Londonda geçirilen olimpiýa oýunlaryna gatnaşypdy. Emma Türkmen sportsmenleri näme üçindir olimpiýa medalyny gazanyp bilmeýärler. Eýsem munyň nähil sebäpleri bolup biler. Biz bu arada yerli synçy sport janköýeri Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen gysgaça söhbetdeş bolmagy makul bildik. Amanmurat ma'lum bolýaly Türkmenistan öz olimpiýa ýygynyny Braziliýa uratdy. Şu arada Azat habaryny.com'da çap edilen makalanyň asagyndan bir okujymyz şeýle tesvir galdyrypdyr. Şu golaýda biziň sportsmenimiz ähli harajatlaryny öz tölemegi arkaly daşary döwletleriň birine ýarşa gatnaşdy we birinji orna ýeledi. Şol sportsmeni bilet hem alyp bermediler. Kakasy öz aýlygyna bilet alyp eline de harçlyk pul berip uratdy. Haçan ol oglan birinji ýer alanyna welin utanman pressede habar berdiler diýip bir okujymyz Azatlyk radiosynyň web saýtyna tesvir galdyrypdyr. Ma'lum bolýaly Türkmenistanyň sportsmenleriň maliýe kynçylyklaryny çekýäni, olara bu meselede ýeterli kömegiň berilmeýäni barada habarlar mundan öňem gowuşýady. Eýsem şu ýagdaý nähili Türkmenistanyň olimpiýa medalyny alyp bilmezliginiň arkasynda şu ýagdaýyň täsiri bolup bilermi? Şu arada pikiriňizi paýlaşyp biljekmi? Başlyny mezze ikran anyk mysal aýdyp bereň. Birinji mysal dünýäniň şaşky oýunçy çempiony Mustafa Durduýew bilen magly. Mustafa Durduýew geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň aýagyny dünýä çempionatyna gitmek üçin ne sport barada komiteti ne de deýlek edaralar Mustafa Durduýewa 2 kopylan bermediler. Dünýä ýarşynyň final oýunyny oýnamak üçin Mustafa Durduýewa $6,000 çemes pul berekdi. Ondan soň döwlet edaralarynyň hiç şeýle kömek berilmejekdi aýdylandan soňra Mustafa Durduýewiň kakasy belli şaşkasy Hoca Durduýew bilen men gap-gap aýlanyp diýen ýa şoňa $6,000 jemläp dünýä ýarşyna gatnaşma mümkinçilik göretdik. Mustafa dünýä çempionu boldy 17 ýaşynda. Dünýäde ilkinji ýaş grossmeister boldy. Ýöne şol ýeniş bilen öwrülüp gelenden soňra bolsa döwlet siýasaty
Bizde şeyde ulu sportsmenleri yetişiyor. Şeyle adamını dünya şampiyonu oldu. 17 yaşında Grossmeister oldu deyip ünlü devlet siyaset. Birinci misal. İkinci misalım ben Edil Şuurlar ne ediliyerliğine anıklığa geçip bilecekler. Yönü bundan 7-8 yıl olalım. Hasan'la banklardaki dolar bahası bilen Karabağlar'daki dolar bahasının arasında tas beşette ara tapavuzun bar vaatım Türkmen komandaları dünya yarışlarına ya da kontinent boyunca Avrupa'da getirilen, Asya'da getirilen yarışlara gidiyorlar. Yine şonuna da şoları doları devlet mırhından Merkezi Bank'tan konvertasyon etmeye ruhu da diyediler. Şol yarışları eksik trenerleri yönü şol trenerlerin ehlife deyip bilecekler. Tas ehlifi şu yarışa gitmelerin en atasına zan edip yine devlet tarafından hiç illi konak yok. Sen ölçağın dünya yarışına ya Avrupa Asya yarışına katmışmanı isteyen olsun. Özün yol kreyni hem de şonun bihmanhanada bolcuk pulunu söylediğip Athena şeyle aydiyadılar. Karın menne inson köpüğüne çelli Karabağlar'dan dolar satın alıyad. Doğun arınlaşından kardına alıyad. Kara sağasın şu yarışlara katmışar yale diyadiler. Yeli hapa trenerler olsa ruhu dedilen doları Merkezi Bank'ta konvertasyon özürlerine sarıp alıp gidip özlerinin şahsi bayrağı hükmünde soğuyadılar. Yine ben şuna da bu geçip bileceğim. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen gysgaça söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem türkmen sportsmenleriniň olimpiýa medalyny alyp bilmezliginiň arkasynda siziň pikiriňizçe nähili sebäpler bar? Bu barada Azatlyga ýazyň, pikirleriňizi paýlaşyň. Gepler Azatlyk radiosu hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýkan bilen dowam etdirýär. Döwlet Türkiýede bolly diýilýän harby agdarlysyk finansygynyň soň arasalaýyş işleriniň dowam etýänligi, jurnalistleriň hem köpçülikleýin tutsak edilýänligi hakynda habarlar gelip goýşýar. Eýsem bu ýagdaýlar bilen baglanykda halk içinde nähili pikirler bar? Yoksana käwür Türk haýatlarynyň şol sanna intelligensiýaň pikirine görä şeýlede Türkiýedäki hökümetiň tarapynda bolmaýan media guramalarynyň, media organlarynyň pikirine görä bu harwagdarçyk finansyanyň edil ýanyndan onlarça müňläp adamlaryň tutsak edilmegi şol sanna jurnalistler esasan şol hökümetiň käwür kemçiliklerini tankyd edýän, gün tertibine getirýän jurnalistler, media organlarynyň ýapylmagy, jurnalistlaryň tutsak edilmegi bir hili şu arasalaýyş işiniň maksadyndan daşary çykdy, soňçylygyndan çykdy diýilen düşünje döredi halkda. Soň üçin diýilýär, şol şäheriň meýdançalaryna gurnalýan demokratiýany gollamak diýip atlanýan mitinglere hökümetiň tarapdarlarynyň daşyndaky adamlaryň gollagy azaldy. Halk bir hili bir öz içine, öýüne çekildi. Şu gümürtük ýagdaýlary synnap, soňy näme ýazar? Edil häzirki ýagdaýlar gowdan, şu fiňirikden aşdy diýilýän ýaly pikirler köpeli urady şu Türkiýede. Ýagny siz şu halkda aýdylýan zatlar bilen baglykda ikirjiňlenmeleriň köpelýänligini aýtsak bolýaňyz, şeýlemi? Ha, o ýolsana. Sebebi Türkiýede bolup geçýän ýagdaýlar diýsen gümürtük. Olaň pikirine görä, ýanky şol mediada aýdylýan dürli garaşlara görä, şu adetenli demokratiýa garşy bolan radikal islamçylaryň ilkinji nowatda köçä çykmagy muny hasam gumanly ýagdaýa öwürýär. Raýatlaryň arasynda diňe bir dini toparlyň däl, galyp etse Türkiýedäki hemme dini toparlaryň aslynda döwleti we jemgyýeti ulu hop awanlary ýanyny çoň çynym diňe bir Fethullah Güleniň dini toparlyğa garşy däl, eýsem radikal islamçy toparlara garşy aýyply çäreleriň durmuşa getirilmeginiň tarapynda çykyş edýänler amma Hormatly dinleyijiler, Türkiýede kawarçymyz Döwlet Baýkan bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jem programmamyzyň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men Ýowşan Annurwan alyp bardym. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykda galyň.